Aslym gowja eken-ä. Hawa, eýýäm oglumyz üç ýaşaýamaý. Wagtyň geçäýşin-aý. Wiý, sekizinji martam aý ýetip gelýär. Hawa. Samsung S 24-ler gowy bolýarmy ýa iPhone 15 gowy bolýar? iPhone gowy. Onda iPhone alaýyn men. Neme nähili? Ol 100 gramlyk kardinal gyzyllar gowumy ýa 50-si? 100 gramlyk gowy. Onda 100 gramlyk alaýyn. Neme pomma, gül ýüpek haýsy gowy? Pomma gowy. Onda pomma alaýyn. Ejem janam begener-ä. Wiý, ejeňe aljak bolýaňmy? Hawa, ejem jan alyp berjek. Aý, onda Samsung alybersene. iPhone-a düşünmeýär-ä garry adam. Hakyky. Gül ýüpek däl-de, pomma alyber. Hem arzan. Dogry aýt. Hakyky arzan alyp bereýin, hawa. Kardinalda-da 100 gramlyk alma, 30 gramlyk alyber. Dakynmaýar garry adam. Agyr bor diýýäň. Dogry aýdýaň. Garry adama näme gerek gymmat telefon, gymmat zatlar. Onda men bar-a, Oglumyza diýeýin, Oglum, nesip bolsa ulalaňda, ejeň garrar welin, ejeňe arzan zatlar, prostoý zatlar alyp ber diýeýin.